şonda şo gellece efirde naincar olup biçaresizlikden söz sözläp yani näme kömek edýäňi diýen wagty halka görüşüň diýip oturan adamlaryň birisi bar. Şo taýda şolar näme maslahat berjek bolýar we näme çare görjek bolýar. Hiç yoktur. Dinle. Çocuk menin mojanım çünkü şo gellece çıkmaka bizlerim edil şonun aynı şekilinde oldu. Düşünýärmi? 2020'de poli harekete geçtik, düşünýärmi? Biz neçe mirzatlar baştan geçirip geldik o bu taýyk. Indi adamlar arkaýyn gurulap başlady. Indi adamlar efire girip başlady. Bilýärmiň ne günleri baştan geçirdik biz. Hem yurdun daşından hücum, hem yurdun içinden hücum, hem en ataňdan baskı, hem doğan garnaşyňdan baskı. Bilýärmiň nebeler zatlar geçirdik o. O zatlar bilin indi şu tora gören sana diýerler. Şo gelneje diýelim ki şo Nuryň efirine derle, sen efirine gelip hakikat aýtsady, sen näle kömek etmek islärdin? Belki diýelim Nuryň pikiri ýalňyş, Nuryň eden hem ýalňyş diýeli. Sen näme çare görürdin, näle halka duýururdun, şoň ajisyna näle adalet tapmak üçin näme edibilerdin? O ideýa, o pikir mende galsyn. Inni doğru aýtdyň. Oňa men goşulýan, sen pikiriň aýdymam bilersiň, aýtmanam bilersiň. Ýani sen soraw berdiň. Şo gelnejeň derdine näme çare görül, adalet hakyny edilen ýeke jazat barmy diýdiň, dogry dämi? Meselem o pikirim Nuryň özüne galy biler, Nuryň belki özüne badyram görülen çareler. Görülen edilen işlerem badyr. Ol meselem Muradaga da gerek ýerine käbir pikirler aýtmany hakammy? Hakam ýok. Ýani özüm aýdyp gitdi. Şahsy pikirlerimize syla we hormat goýmaly. Men goýýanam, iki tarapyň kady. Doğrudan sen onu meselem Nur şoň edilen zadyň, meselem şo gelneje gelip derdin aýtdy, şo adalet gözleýän idi, şoňa garşy näme çare görübildiňiz diýse, belki wagty däldirin tek aýtmagyň. Yani aýtmadyk pikiriniň aýtmadyň sen ýaýsat edi bilmediň diýip tankitlamak ýalňyşdyr diýeriş. Goý ýalňyşymy düzeltsin. Belki men ýalňyşyn. Belki men 4 ýyldan beri ýalňyş görýän. Ve bizim şu an ýalňyşyp sesini çykarmagy oturan jemgyýetimiz bar. Dogry dämi? Yeter ki men çykdym, ýalňyşdym diýil. Dogrymy? Yeter ki men çykdymmy? Çykdym. Yeter ki men söz söyledim. Men çykyp diýmedim, o hökümet işli ya. Serdar Berdimuhamedov sağ bolsun diýmedim. Dogry dämi? Mesela men ýere gelende tankytlap, ýere gelende öwkü bolmaýan Türkmenistanda kanun işleýän ekeni, işlenip dizilerden plana çare ötürekeni. Falan edip direkeni diýmeýän, dogry dämi? Ýa hökümete sağ bolsun aýtmaýan. Meselem yer titreme boldy, dogry dämi? Yer titreme, Türkiýanyň içinde yer titreme boldy. Bir görsek çykyp aýak aldygyny öwüp otýarlar. Konsulstw bilen jaňlaşyp bular bilen habarlaşyp jemgyýete ýe çykýan ýalak bolup. Eger konsulstw seniň jaňy alyp, seniň diýenini, işini bitirýän bolsa, sen näçe bu hökümeti diktator diýip çykyş edýän? Sen näçe bu hökümet bilen bular ýalak hereket edýän? O bir gaptaldan diktator diýip çykyş edýän, bir gaptaldan jaňlaşyp iş birligine edýän, bir gaptaldan sağ bolsun aýdýan. Men bu zatlar çykyp aýdýan ýaňy näme üçin edýäňiz diýän. Meselem şo soraw mene goýup beren diýerler. Dinle, onu sen jogap berip bilme, çünkü o sözler, ol edilen işler senden çıkmadı. Sen näde biriniň adyna sen jogap berip bilýän? Onda sen onu men öz şahsy pikirimi şolaň adyndan jogap berip bilen, dogry dämi? Şo soraw siz mena berdiňiz şu wagt. Men soraw näde ki senin beren sorawyňa jogap berip otyň. Meselem sen näme at berdiňi bermek isleýänler. Meselem Dinle. Men bola sesim kesildi ama yani sesim dur çıkan okuma. Owa. Kyn görmem o zatlary temadan çıkmaly. Meselem şu zady aýdyp geçden bolarmy? Meselem şahsy pikirim yer titrem. Yo, men şahsiýete da demok, şahsyň pikirlerine da diýen. Meselem yer titreme wagty ýadyma düşe. 2023-nji ýylyň fevral aýynyň 5-ine men şoň Kütahyadım. 5-ine 6-na geçilen ýerde yer titreme boldy. 6 güni meni Kahramanmaraşdadym. Şo taýdan Nazar, Azat, onsoň Ruslan, Arslan, Aýmurat. Şo taýdan 5 oglunyň jenazesini men
İmini Ankara'da pasolstvoda işleyen Serdar oğlan ve işverir. Çol men özüm Ankara çeni getirdim nazar pahiram. Ankara'da jaylarını ondan soň jenazа aracı bilen İstanbul'a gelip Türkmenistan'a tarap uğradırlyk. Meselen bir hökümet edýän zady dogrymy? Meselen bir zady dogrudur, kabul edýän. Edýän dogrulukları mınça eden ýalňyşlygyň üstüni yaparmy? Yapmaz. Onam kabul edýän. Eden ýalňyşlyklar kän hökümetin kän. Diktator diýänmi? Diýän. Garşy çykýanmy şo hökümetin edýän siýasatyny? Men garşy çykýan. O taýda eden zatlary hökümetin şo eden zady dogrudymy? Dogry. Onam kabul etmek gerek. He, başka birine göz etmek üçin dogry etdimi? Yanlış etdimi? Öz media görkezmek üçin etdimi? O sebäp däl. Şo wagt halk üçin şo jagaşda etdimi? Etdi. Dogrusuna dogry diýmek gerek. Ha, şo eden dogry zady eden ýalňyşlyklaryň üstüni yaparmy? Yok, yapmaya. Onam men kabul edýän. Nedir şunu ýalak bolýar? Meselem, käwr edilen zatlara dogry diýmänem başarmaly biz. Ýalňyşyna da ýalňyş diýmäni başarmaly. Meselem ay sen şu eden ýalňyşyň şu dogruýyny beýden o gömmä zat diýmegem ýalňyşlykdyr. Ya şu eden dogrulyň ýalňyşlyklaryň üstüni ýapýar diýmegem ýalňyş. Ýalňyş beren zady uluziýan berdim, halka berdi. Şoň üçin men diktator diýenmi? Şoňa diýen. Ha, şu hökümetiň edenje şu zadyny dogrulyk üçin dogry gowy gelimi, gowy geleni üçin hem hakykaty kabul etmek gerek diýeriliş. Meselem men nur we ýola çykamda men hiç açanam diýen dälerim. Şuň pikirine ýalňyş şahsiýetine garşy çykmadym. Pikirlerine karşı çıktım. Onam kabul etmek gerek. Aydın. Böyle. Şurada. Önemli gibi bir var. Uğur mesele bu ne sonra verdim. Bunlar yani Nura seret Nura anan yandıydı. Biz anan mı diyen ya Allah ya bil. Yani anan bitecek. Yo men on ýaly zat diýip pikir edemok. Ferhat diýeriz. Sen ýene pikirleri ýalňyş da edýän. Men Nuru bilen ýola çykdym. Ha, garşyň ýalňyşlygyňyz barmy? Kabul edýändir. Edýäs, ýalňyşlygyňmy ýok diýemok. Meňem ýalňyşmy? Hemme kişiňem ýalňyş bar, dogry dämi? Pikirlemide de garşy çykyň. Oňa da zat ýok. Kabul edýäs. Men sen iki noktana garşy çykdym diýdim diýeriliş. Ona maýdyk geçdim. Sebäbini hem eşitdim. Bolýa diýdim oňa. Soň garşylygym boldumy? Ýok. Serdar agay diýdi, dini zat etmän diýdi. Mene elhamdülillah musulmanmy? Musulman. Dini goşarmy? Goşaryn siýasaty. Dini siýasaty dine goşaryn.
siýasaty din oşman ýöne. Onsoň şu wagt Türkmenistanyňky mollalar diýler Serdar, Türkmenistanda molla diýip zat ýokdur. Çünki Türkmenistanda din diýilen zat ýokşadan şu hökümet tarapyndan ýok edildi. Dogry dämi? Meselem häzir diýelim Murad ağa zatdy, parlament kurdy. Dogrymy? Sağ olun. Maňa da söz berseňiz, men bir soraw berjek bolýan. Häzir hem kommentariýa ýazýanlara hem de şul efire gatnaşýanlara. Ine garaşsyzlyk bayram ýetip gelýär. Nezip bolsa ofitsialna Türkmenistanda 20 sentýabrda garaşsyzlyk bayramy. Siz näme pikir edýäňiz? Şu wajypmy Türkmen halky üçin, Türkmen döwleti üçin, opozisiýa üçin, ýa-ni hökümet üçin wajyp meselemi ýa wajyp dämi? Biz garaşlymy ýa garaşsyzmy? Şunu bir-birden jogap berseňiz, ne ýokary garaşlary. Azamçyk, eşitýärmi bizi? Eşten ağzından otayım. Näme pikir edýäňiz? Ine garaşsyzlyk biz häzir Türkmen halky garaşsyzmy ýa garaşlymy? Garaşly bolsa kime garaşly? Gurbanuly Serdara garaşlymy ýa başga birine garaşlymy? Türkmen döwleti garaşlymy ýa garaşlymy? Garaşly bolsa ýa hökümet kime garaşly? Putin'e Erdogan'a mı, Xitay'a mı, ya öz başlapmy? Şu boýunça bir pikiriňizi aýtsaňyz. Öňe bilen salamu aleykum Murad ağa. Waalaikumsalam. Efirdäkiler. Hoş geldiniz. Murad ağa seni görüp has beğendim. Beğencimiň çägi ýok.
köp wagt boldy. Bundan bir 2 ýyl bir görüňdeşlik edipdik siziň bilen. Sağ olun yine şey dip çıkanınız için. Kän alada edýädiňiz, kän hereket etdiňiz, ýöne näme boldy? Bilemok aradan çekildiňiz biraz wagt, näme üçin diýip sorajagam däl. Türkmenistanyň halky maşgalasyna garaşly bolup ýaşaýar. Hökümetem Putin'e garaşly bolup ýaşaýar. İki ağız bolan ağam. Näme üçin maşgalasyna gorkýarlar? Maşgalasyny gorkýarlar. Öz ýetik hissedem maşgalamy arkaýyny goýmaýarlar diýip gorkýarlar. Tohum tijini. Hökümetem näme? Özüňiz bilýäňiz, ýokary Putin'e, Hataýam näme Putin'e garaşly. Garaşsyz diýen diňe ady bar bolany. Men pikirim şolar ýaly. Sağ olun. Sağ olun. Meni de bilmeýdiň ştaýdaşy Aydın, garaşdyryp aydın. kellesinde. Ýagny aslında häzirki wagt dünýä ýüzünde diňe guşlar garaşsyzmyka diýen, çünki islendik ýerine uçup gidip bilýär. Bizlere gezek gelende bizlere garaşsyzlyk alyp berdik diýildi. Aslında bunu hökümete alınıp berildi. Hökümet garaşsyz. Hiç kime bagly däl, halka da bagly däl, beýleki döwletlere de bagly däl. Ýagny öz başda bir aýry jemgyýet da meselem şu wagt Gurban Ulynyň zadyna sinedende bir kultuşny, ýani näme diýilýär şo, öz tohum tijinden ibarat meselem Aşgabat ele oty. Yani hem garaşsyz şolar, hem bagytly şolar, hem baý şolar. Hem türkmen özüni türkmendik görkezip ber şolar. Sen edýäňizmi? Ýagny adamlarda garaşsyzlyk barada, watan barada, watan söýürlük barada ne umydy bar, ne buýsanjy bar, ne guwanjy bar. Ýok, çünki adamlarymyzy, biziň ýaşlarymyzy ýaşlykdan kime kasam etdirdiler? Watany goramaklygy däl. Prezidenti goramaklygy kasam etdirdiler. Ýagny watany söýmeklik, prezidenti söýmeklik diýär. Sen kimden garaşsyz we kime taban bu belli däl. Şehitlerimize eýe çykylmaýar, onu özüňiz bilýäňiz, ölümse halkymyza eýe çykylmaýar. O adamlarda garaşsyzlyk diýen bir duýgu zat goýmada bu meselen biziň bir sanak watandaşymyz öýünde baýdak dikipdir ekeni, baýdagy şöyle maşgalasy bilen begenip ýokuryp baýdagy fasyrdatja, bunu TikTok'da goýupdyr ekeni. Oturup komentarlar okudum molynam köp kişi ýazýar bu baýdagy diýär, näme beýlip assaň bolýarmy diýär. Ýoksam şonu ýazýanlar bar, ýazýanlar Türkiýanyň içinde oturýarlar. Türkiýanyň içinde oturup Türkmenistanyň içinde bir watandaşymyz öýünde baýdak assa, şoňa ýazýan kommentariýasyna sere şonlarak baýdak asmak bolýarmy diýär. Aba Türkiýede gelip ýöke her biriniň öýünde, balkonunda, işiginde, köçede asylgy duran baýdaklary görmeýän ýaglak edip gürlýär seret. Bular ýurtdaşynda bolsa bile garaşsyzda, çünki bular Türkmenistandaky rejime bagly da. Bularyň tek özüni adam diýen hasap eden oklara. Bular adamlarda özüň garaşsyzlyk barada, erkinlik barada tek umyt düşünjesi hem ýok. Näme üçin türklere we beýleki döwletlere we beýleki döwletleriň watandaşlaryna öz öýünde, işiginde, aýnasynda, balkonunda öz baýdagyny asmaklyk, parlatmaklyk bolýardanym türkmene gezek gelende bolmaýar. Her birimiz baýdaga berjek pulumuzy soýandyr, dogry dämi? Meselem sinet görüň. Häzir owa aýlan, etrap aýlan, şahar aýlan, kimiň hojalygynda türkmen baýdagy pasardapdy. Kimiň ýüreginde watana bolan söýgi parlapdy. Hiç kimde ne baýdaga bolan söýgi bar, ne watana bolan söýgi bar. Her kimiň aladasy näme-de iýmek içmekde, wyjywaňda gezip böler. Oçurlarda gezip böler. Hökümetiň beren läşgesi bilen ýagana oçurda durýarlar. Erteden aşama deňiz uçaskowalar bilen urşup Abidjankada ýatýarlar. Bu adamlara garaşsyzlyk nämedigini öwretdilermi? Garaşsyzlyk nämedigini öwretdilermi? Türkmenistanda watansöýürlük barmy?
Türkmenistan'da halkyny söýenoklar, esker söýenok, afser esker söýenok. Bir-birler nähile gyna urýarlar, nähile zaçmar edetýärler, nähile nemeler ezzet çekdirýärler gullukda eskerler. Afser diýen bol ezzet çekdirýär, diýen bol maladoy ezzet çekdirýär, maladoy özünden kiçe ezzet çekdirýär. Bir-birlerini urýarlar, ýençýärler, maskaralýarlar, zaçmar edetdirýärler. Ondan soň çüý ýutdurýarlar, gynaýarlar, namusyny, mertebesini bozýarlar. Erkekleriň baýnasyny çuwýalaňa jedip hemmesini baýnada aňarsyny bärsini görkezip suwa düşürýärler, namusyny, mertebesini bozýarlar, musulmanlyk hayasyny aýarýarlar. Ondan sonra pedofilçiliğe mösýär, ondan sonra geyliğe mösýär, ondan sonra birek-birede hormat tomoýmaýarlar, gullugydan, oglandan, aglynyň ejeňi näme diýin diýen söz düşen oga. En kulturny däpde söz, en moda söz ejeňi näme diýin, bajeňi näme diýin, gyz doganyňy maňa berjekmi ýa ejeňi maňa berjekmi? Nähile kemsitýärler. Ispitsana ahalyň, tejeniň, otaýynyň, butaýynyň oglanlaryny dem biledýärler, sanyny köpetip goýýarlar. Rotanyň içinde beýleki welaýatlarynyň ýaşaýjylaryny, adamlaryny urýarlar. Ýaş gelen nesil näme diýip otýarlar? Zaýla otýarlar. Bu zatlar afserler bilmeýändir etýäňizmi? Bu zatlar komandirler bilmeýändir etýäňizmi? Eskerlere berilen paluçkany bile uğurlaýarlar. Ýagny bu eskerler bilen bysmylla gulluga barandan gulu uğurlaýar. Namusy, mertebesi aýry dip gilinilýär. Munyň ýüreginde watansöýerlik ýok, en awtomatlar bir dembirini atyp öldürer, biri afserini atyp öldürer, bir-birini atyp öldürerler, vilayat atyp öldürerler. Bulara türkmenlik öwredildimi? Dogonluk öwredildimi? Näme öwredildi bizlere? Tire paraçylyk öwredildi, welayat aýrançylyk öwredildi. Dogonluk, dogonluk, musulmanlyk öwredildimi? Ýok. Namasyny, mertebeni dep gelediler. Birini çağasyny urup öldürdüler, birini çağasyz goýdular. Soňra gulluk edip bu derdi çeken adam we ogluny ýitiren maşgalalar bu watan üçin göreşermi? Bu watan üçin ýa özüni garaşsyz duýarmy? Bunu näme üçin edip otýarlar? Daşdan gelen düşmana Türkmenistanyň gapysyny rahatlyk bir şekilde açmak üçin edip otýar. Adamlar näme üçin uruş ýok diýip gygyrşýarlar. Häzir daşdan dur şu millete sinesden näme diýip gygyrşýar? Hudaýa şükür uruş ýok, asuda asman diýär. Uruş bolsa ýurdu terk etjekdiklerini suwd etýärler. Uruşman basyp alyp bolýar bular. Çünki bu millet uruşdan gorkýar, söwüşden gorkýar. Bular nädip garaşylyk, ukyýyk, nädip watansöýgülik duýgusy wasaň bularda. Gözüniň alynda dünýä özi uruşy otý. Bular asuda asman Hudaýa şükür uruş ýok diýip çokunyp otýar bu parazo. Sen ölmeliňmisin, ölmelsen näçe uruşdan gorkýanlygyny suwd etjäň. Uruş bolsa watany berjekmi, topragy berjekmi? Baýlar agaç gidýär sumkasyny alyp, tagam ýurtda baý galmady. Hemmesi Dubaýda, urda burda. Ýene garymyň çagasy ölýär. Ýene öljek bizler ölýär. Ýene aglajak bizim başgalarymyz aglaýar. Şu atama görüp otýaňyz bizler hor etdiler, har etdiler, ýat ýurtda sergezan etdiler, en ataly ýetim etdiler, heleyni tananok, heley ärini tananok, çagalar en atasyny tananok. Çagalar nämäni söýýär? Puluny söýýär. En ata mährini söýýärmi? Ýok. Soňra bu çagalar ululyp bu ýaşa gelip ýurt daşyna çykandan soňra saňa maňa hormat goýarmy? Ejeň näme diýindik gepleşer. Sen kim aýbar sürk gel diýer. Bularda ne vatan söýgüsi var, ne millet söýgüsi var, ne din söýgüsi var, ne däpde söýgüsi var. Hiç zady ýok. Özümüz görüp otýsa ejiz bolsaň çeýnýärler. Gyljyňdan gandamdyrsaň siýleýärler. Bizler näme oturyp gidenim, gel bunu tankitlaýyn, gel buna garşy görüşýin, gel oňa garşy görüşýin, gel men bu agly berlik bozaýyn diýip aýdylmada bu sözler o. Etdiler de etdik. Kemsitdiler de etdik. Ve etmekle dowam edýän. Meňe inanmaň o. Allah'a inanjaksınız. Sizleri hemişe adama inandyrýarlar, hem de şol adamyň eli bilen sizleri padudara oýýarlar. Siz adama inanyp ýola çykmaň. Siz Allah'a inanyp ýola çykyn ve imanly yürekli hereket edin, şonda hemme zat düzeljekdir. Sizi bir adama inandyrýarlar, ve şol adamyň eli bilen sizleri padudara oýýarlar ve umydyňyzy öldürýärler. Adam ham süýdemendir. Adam yalan sözläp biler, adam yalan wada berip biler, adam öz şahsy bähwidi üçin halky oda goýup biler. Siz maňa diýýäňiz näme üçin aktivistlere garşy urulýar diýýäňiz. Bugün bile çykyş edýäň, ertir ol hökümet öwüp çykyş edýär.
Bugün birisi bilen hareket edýän, siziň zapys edip beýlikine satýar. Sen nädip hareket etjek? Erte bir o senin dostundy, ana hökümet öwgötdi diýseler, näme etjeksoň o? Bugün çıkıp diktatör diýen, erte çıkıp bilis dogry etdi, dogrusyna dogry diýmeli dip öwjek bolsaň sen. Nahoy halkyň öňüne çykýan o? Hey, utanmaýaňyzmy? Bir durly bolup bilmeýäňizmi? Ha? Dirleş. Dinleýärmi? Okey. neme? Neme? Her kime söz berers. Inni häzir awtoritet gulýar, awtoritet. Aýdyň öz Şu pikirimden aýdyp bileýin. Murada siz bilýän bolmagy mümkin. 1996-njy ýylda Berdimuhamedov ýalňyşmasam zat geçdi. Saglyk ministri boldy dogry dämi? Sentýabrň 20-sinde saýlandy ýalňyşmasam. Saýlanan taryhy. Ýadyňyza düşýärmi? Bellenen taryhy. Ve Gurbanuly Berdimuhamedow garaşsyzlyk bayramyny şo saýlanan gününe geçirdi, dogrymy? Öz bayramçylyk, öz zafer olarak muny halk meselen bilen ok. Indi garaşsyzlyk näme gerek diýdiňiz? Garaşsyzlyk bayramy halkyň manewiýaty üçin hökmany suratda gerekdir. Näme üçin gerek? Çünki o garaşsyzlyk diýilende sen öz azatlygyň, çağalyň, nesliň ýaşamasy üçin bellenen bir gazanan günüň. Türkmenistan hökümeti Saparmat Ataş Niýazow döwründe SSR-den aýrylan iň soňky hökümet we uruşsuz gowsuz bir zat gan dökmeden ýa bir zat ýitirmeden gazanylan bir hökümet. Şoň üçin türkmen halky watanyň garaşsyzlygyny nämeligini bilen ok. Inni garaşsyzlyk günü şu manevi taýdan hökmany suratda gerekdir. Bu bir. Inni halka bir nämäni öwretmeli? Öňürtü men öz maşgalamy düzetmeli. Siz öz maşgalaňyz, Serdar öz maşgalaňyz, Azamçyk öz maşgalamyz edep terbiýe, watan söýgüsü bilen ýetişdirsek, garaşsyzlygyň nämeligini, watanyň nämeligini halk ýetadi. Ay ol onu bilen ok, şul muny bilen ok diýip dawa etmeňe gerek ýok berdi. Men diýjek pikirim şula, men soň garaşsyzlyk hökmany suratda gerek zat. Meselem diýeli biz 2027-nji ýylyň 10-njy maýyny biz gazanlyk diýeli. Şu hökümeti ýykdyk diýeli. Men üçin garaşsyz günüm artık şodur. 10-njy maýdyr Türkmenistanyň garaşsyz bolan günü. Garaşsyzlygyň bir ýitadyny ýitirip ýa bir ýitki berip ýa-da hökman adam zat dağıtmakda bir dawaňy gazanan günüň we watany elde eden günüňdür. Hakykati azatlygy elde eden günüňdür am garaşsyzlyk. We onu hökman suratda gerek. Meselen Berdimuhammedow şu wagt öz minister bolup belgilenen gününi 27-nji oktýabrdan aýryp 27-nji sentýabra geçirmesiniň sebäbi özüne garaşsyzlyk hökmüne görkezýän bolsa, we muny halk bilmeýän bolsa, ýene halkyň ýalňyşdyran. Maşgaly tarapyndan berilen okşa bilim. Maşgaly tarapyndan berilen ok we bilinen ok. Men pikirim şula, ýani başga da garşylygym ýok, dadym ýok, kemmekşä hormatym bar, syýlagym bar. Men bolýan ýurdumda gaty gijirak boldy. Sağ olun. Serdar, sen näme pikir edýärsiň? Garaşsyzlyk gerekmi de? Türkmen halkyna garaşsyzlyk gerekmi? Ýa diňe hökümete gerekmi?
Bolýar, sag bolun. Indi menem öz pikirimi aýdaýyn. Watandaş O vatandaşlar ine baýka diýilýän ogluny geldi. Baýka hoş geldiňiz. Salam aleykum. Assalamu alaikum vatandaşlar. Assalamu alaikum burada. Ine saňa da soru, ondan men özümem jogap berjek. Ine 27-nji oktyabr 1920-nji ýylda, 25-nji ýylda, pardon, 24-nji ýylda Türkmenistan garaşlygyny, ýani Türkmenski SSR emele geldi. 1924-nji ýylyň 27-nji oktýabrynda Sovet Soýuzy ýanky Türkmenski SSR emele getirdi we Türkmenski SSR Sovet Soýuzyna girdi. Ondan soň 1991-nji ýylda 27-nji oktýabrda Niyazov öz kararı bilen we ýokary Sovet öz kararlary bilen parlament Türkmenistanyň garaşlygyny elan etdi. Şo 27-nji oktýabr güni 1991-nji ýyly şo güne gabatlap şolar karar çykardy. Şo günden başlap şol garaşlylyk ýokardan aşak bize Allah tarapyndan gaçdy. Onu hiç kim kazanmadı, ılgamadı, kan dökmedi, der dökmedi, onu ağlamadı. Sovet Soýuzy yıkıldı da hemme döwletler garaşlygyny aldy. 3 tane döwlet kaldy: Kazakistan, Türkmenistan we ýene bir döwlet ýazmaşany kaldy. Türkmenistan şol soňkural arasynda Moskwa garaşyp eýem Rossiýa garaşlygyny aldy, soň garaşlygyny elan etdi. Men diýjek bolýandym, Türkmen halky 1991-nji ýylda 27-nji oktýabrda garaşlyk bar, ýok, düşünmedem. Şo Sovet Soýuzy dowam edýär diýip pikir edip köp adamlar düşünmedem. Täze döwlet gurulyp otýar, garaşsyzlyk döwlet gurulyp otýar diýip düşünmedem. Indi sorum, baýka. Şu garaşsyzlyk Türkmen halkyna gerekmi? Ya gerekkämi? Ya garaşsyzlyk diňe prezidenti gerekmi? Türkmenistan, Türkmen halky garaşlymy, garaşly dämi? Türkmenistanyň prezidenti garaşlymy, garaşly dämi? Şu soraga eger jogap berbilden bersene. Garaşsızlık hokman gerek bizim Türkmen halka. Sebebi köp yurtlarda milletler garaşsızlık diyen zat bilen oklar. Yok, yurdu yok. Bizde tuğuleme öz yurdumuz var. Ama bizim Türkmenlerde pikir yok. Mesela 91-nji ýylda 3 tane yurt Estonya, Latvia, olaram deňeden yıkıldı bizden. Deňeden ayrıldı. Ýöne olar şo döwürde taryhyny çıkardılar. Hem de bildiler. Ha biz ýene de Moskwa bilen bolsa, ýene de korrupsiýa bolar, paraxorluk bolar, demokratiýa, söz azatlyk bolmaz. Hiç şondan gittiler tar. Biz Ýewropa bilen bolýar. Ine bilen Ýewropa häzir hem şo Estonia, Latvia yaşayış uğrunda sereden nähili yaşaýar. Biz o döwürde ay Moskwa gowy o döwürde, ay Soýuz döwürde gowy. Indi bizim yaşlılar nähili yaşlılar. Olaram şeyli taryhyny unutup ay Moskwa gowy, davay ondan satış alışveriş edeli, şöhretleşik edeli, ondan öz çağalary okutma Moskwaýy bereli. Şoz biz bolmasa biz taryhyny okasak 100 ýyldan beri gul boldyk. Göktepe'nin uruşunu unuttuk. 95-nji 25-nji Atabaýewyny bolýa goýdy, onu soňunda onu Orusiyet ölü vurdurdu, barysını CKKP'sinin Türkmenleri barysını öldür. Şo zatlary biz unuttuk birde. Bu unuttuk birde. Gaz satalı, ne bit satalı o Moskvany. Häzir şimdi biz Moskvanyň aşagynda. Biz läňiz özümiz burada. Häzir şu bizim milleti şo zatlary düşünmese olar näme diýär? Amerika yaman, Ýewropa yaman, geyler o ýerde. Ollarda galyp ey şu beyni halkdan men ya beyni yok halkdan. Ýadadım men. Ýadadım Murada. Wallahi ýadadım. Bizim halk egerde düşünmese şu näme üçin prezidentler, näme üçin ministrler öz çağalary Ýewropada okadýar. Näme üçin biz prostoy halk, ýönekey halk Ýewropada okadyp bilmeýär. Şo zatlary biz bilmesek hiç hem garaşsız olmaz. Men size bir zat aýdaýyn. Oňat orus bolmaz ýaşy. Egerde biz hazır täze prezident gelse de olam Orusyet bilen söhbetleşip başlasa ýene de şo bir zat bolýar vatandaşlar. Men size aýdaýyn.
O horsiyet diyen zat dine ayrışmalı. Dine içkili uçuşan bolmalı. Hiç söhbetleşigen bol arakatnaşık hiç bolmalı değil. Öz mil dilini, İngiliz dilini ona zat kaldırmalı. Yine Fransa'nın dilini, Germanya'nın dilini şu zatları bilmemeli. O yerden köylü zamanın, gadır zamanın fikirleri ayırmalı. Yine şu benim sözüm. Böyle sağ olun vatandaş. Sağ olun Baykam. Hurmatly vatandaşlar, biz şuun biz yine saat 20:20'lerde başladık, garaşlılık barda burun edip. Men yeni bir yerek yatlıça koyan garaşlılık adamın fundamental hakkı. Her bir maşgala garaşlılık bolmalı her bir maşgalda. Hiç bir maşgala birine garaşlı olmalı yani. Her bir adam garaşlı olmalı. Yani garaşlılık bolmalı halkta, maşgalada, dövletde. Bu fundamental zatlar biz bunu yitirmeliler. Yani şu garaşlılık bolmasa bizim haklarımız bolmaya. Adat metbuat yok, adat hareketleri yok, adat sözleri yok, adat fikirleri yok, adat işler yok, adat biznes yok, iqtisadet yok, konvertasiya yok, diktatörlük emeli gelýär, korrupsiya sıralı gelmiş başlaya. Türkmenistan'a dine bir adalatlık, moral taydan, ahlak taydan pes zatlar öňe sürilýär. Korrupsiýalar joşup bay bolup, yani gödük siyasat alıp barýarlar ve halk millet bozulup başlıyor. Şoň üçin fundamental zatlar millet üçin garaşlılık ve adatlyk. 27 sentyabr indi dogry aýtdy galkynyş yani Gurban Berdimuhammedow 20 oktýabrdan 20 sentyabra geçirdi garaşlılıgy. Öňkü tarihler ýitgider yani. Öňkü tarihler yani Sovet Soýuzynyň gelýän tarihler ýitgider yani. Gurban Berdimuhammedowyň esas maksady Türkmen milletiniň, ýagny Lewap bolsun, Daşow bolsun, Balkan, Mari, Ahal vilayet bolsun tapagy ýok. Olaryň aňarky taryhyny süpürüp ýitirmek. Bizim tarihimiz ýok. Yani öňkü zamanlaryň tarihi ýok. Edebiýatlarda, nimelerde ýok. Tarih kitaplarına Sovet Soýuzynyň tarihi, Türkmenistanyň tarihi. Türkmenistan galdyrsaň Niýazow, Berdimuhammedow we onuň kitaplary. Bizim tarihimizi ýitirkip oturýarlar. Mektepde okuwçylar şu bilimler berkip oturýarlar. Bizim köne tarih, soňky 100 ýyllyk tarihi biz gördük, biz aýdyp bilýär. Ýöne bizim çağlarymız intek onu gören ok. Olar näme gördü? Gurbanulyň kitaplary, ruhnama, olar üçin şu tarih. Milletin gylyk häsiýetlerini, diýip desturlaryny, milletin aňyrdan gelýän kodlary, ganyň içinde geçirilýän kodlar, şul milletin diýip desturlary, mentaliteti bolmasa ýitip gidýär, kodlar işlenip. Diýmek bularyň esas maksady Gurbanuly we Serdar Berdimuhammedowyň maksady Türkmen milletin tarihini ýitirip, muny gulçuluga poň geçirmek. Ine şul zatlar saklamak üçin birinji fundamental zat biz garaşsyzlygy berja etmeli. Bizim garaşsızlygymyzy Gurbanuly alyp bermedi, Niýazow alyp bermedi, ýani Serdar Berdimuhammedow alyp bermedi. Bu garaşsyzlyk öýe peýda boldy. Hiç kimem şuna bagly. O bizim garaşsyzlygymyz. Bir de ine şans boldy, ýani gansız, dersiz düşdi. Ine şul garaşsyzlyk bayramyny, garaşsyzlygy biz Gurbanulyň dahly ýok şuna. Serdaryň dahly ýok. Bular şu garaşlygymyza ulanyp halky şolary garaşly edýär. Biz olary düşünürmeli. Şu bayram birinki. Biz garaşsızlygymyz biz garaşly däl. Ne diktatura, ne Putina olar garaşly. Biz däl. Şoň üçin men siziň hemmäňizi çağırýan fundamental bayramymyzy biz gollalyň 27 sentýabrda biz hemmämiz şu bayramy belläli. Daşynda içinde niýde bolsak baýdaklar galdyryp video goýalyň TikToklara, YouTube'lara we birini gollalyň nimelerin. Yani gutlalyň. Şul fundamental halkyň birleşigine, fundamental halktan halk ýatamagyna, fundamental halktan bir jemgyýet ýatamaga fundamental hereketler şunu edin haýşdy.
Hormatly vatandaşlar, biz bara efir bu torul sebebi 3-4 saatdan beri alıp barýar. Akşamlarına TikTok'lar gelir, diňe YouTube'da çıkış etmez. DVT 2 ay alıcık halka yankı dinjalar ýaly wagt berdi, inni aktiv hereketler edip başlaya, protestler başlaya. New York'ta, Warşawa'da, yankı Ženeva'da etjek protestlerimiz var. Biz protestlere başlayaz. DVT halk hareketini gollan, DVT halk hareketinin edýän yankı aksiýalaryna goşulun. Agzatı boljak bolsaňyz biz YouTube'da görkezdik näil agza bolmaly. Biz watanymyza azatlyk we garşylyk getirmeli. Realna bizim halkymyz düýüşni açyp Türkmenistanyň içinde gezmeli we daşa ýurtda. Hiç bir millet Türkmeni ne kösemeli, ne gowuna degmeli, Türkmen fiýlamaly. Şondan başlaýar hemme zatlar. Şoň üçin birinji maşgaladan başlaýar. Her kim öz maşgalasyna adalatly gornaşdyrmaly, agzbirlik gornaşdyrmaly, bir hormaty ýa-ni gornaşdyrmaly we garaşsyz maşgala gurmaly. Hiç kim garaşsyz däl. Beýleki maşgalalar bilen bu partner ýa-ni ýagdaýlar, pursatlar gurmaly. Hormat goýmaly, kommunikasiýany gowulaşdyrmaly we maşgalada terbiýe bermeli. Ahlak taýdan ýokary derejede ýa-ni maşgalany saklamaly. Ine bizim borcumuz, birinji borcumuz. Ondan siyasat, jemgyýet olatdyr, inni kädimler. Şunun bilen biz efir gutorýaz. Hemmeler köp sag bolun, efire gelip gatnaşanlar. Bo, aydın. Ya da diýilişmi? Tuğulime diýiliş, bizden köp burlýar. Biz diňlemeli bolýar diýilişi. Aydın hani, bakaly. Şu taýda var, şu bayram dogunmaz gatgy zatlar aýtdy da, meselem şu wagt oturup sinetýände men dogurdanam bizinkiler özüni Gurbanow garaşsyz duýmady. Meselem bayram bir zat gowy aýtdy. Bizim kakalarımız Orsun Novostysyny görüp häzirem Orsa baglymy kas diýip ýöler, bilýäňizmi? 2017-nji ýylda bizinkiler Orsun Novostysyny görýärdi, men aýtýardym, siz näme üçin bu habarlary görýäňiz, bu Moskwaň içindäki awariýalary, bu yeneleri, olary görýäňiz diýýärdim molynym. Şolaryň düşünjesi häzirem biz Orsa baglyalak dik görýärdiler, bilýäňizmi? Ýagny bularyň beýnisine oturup programmy bar. Bizleri garaşsyz diýip hasap etmedik we bizlere garaşsyzlygyň duýgusyny, motivasiýasyny we görkezmediler. Bilýärmi, meselem garaşsyz bolan halatynda, meselem Türkiýe sinedilmezde her bir hojalykda baýdaklar bar, her bir adamlar öz işinde baýdak asarlar, goňşy olamlar bilen piknik ederler, ýerler, otururlar, begenerler, şatlanarlar, watanyny taryp ederler, mukaddas ýerlerine, däpdestur ýerlerine iýe çykarlar, ýagny öz taryhy bilen we dünýä ýurtlaryň, ýagny özgür döwletleriniň ýeneler bilen öserdiler. Dogrudan bayram, emma bizinkiler Orsdan göz alan üçin ösmediler. Orslar garaşsyz boldy, bizim hemme zadymyzy aldy. Gaty gowy aýtdym, ara bayramyny hemme işe aýdyp gezmeli. Bular aýdyp durmadan bizinkiler unutganlygy bar we ýatkeşligi ýok. Meselem men bir giden sözler söyledim molynam, aktivistleriň içinde diýe hökümete sawgasyn aýdany ýok diýe haýsysy aýtmady. Aýdan aýtdylar, Murat Gurbanowyň özüm ýa-ni teker belläp geçdi. Ýa-ni bularyň baýdagy näbelli. Bugün diktator diýerler, ertir arkadag diýerler. Ötünç sorarlar. Muňa hemmeňizem şaýatsyň, biziň jemgyýetiň unutganlygy bar. Şonuň üçin bayram tuğulymy hemme efirlerde aktiwny, aktualny, taryhynam golduýa, Göktepe galanam hemişe aýdyp gezýär. Minnetdar bar, bura tok, ýagny bunu aýdyp dur. Bizinkiler unutýar. Aýdmalym. Hereket edeliň. Bolya, baýka aýtjakdagyň bolsa aýt, edil 1 minut, oňa efir ýapýas. Ay boldu şu wagt men bir zat aýdym arada. Şu wagt geopolitika ýaman gaty, Russiýa ýam uje gidotir, qıtradotir, görýäňiz özüňiz. Tügeleme 3 ýyldan ýaman köp ütkeşik boldy. Şu wagt biziň kimligini bilmeli, türkmenler kimligini bilmeli we biz nire kim bilen siyasat etmeli, öňünde kim bilen dostu bolmaly, haýsy ýurt bilen. Biz yenem bedalaga İran bilen ya belki
azatlıksız o Xitay var, Uygurları öldüren yurtlar biz bilen, olar bilen bolmalı değil. Siz özünüz biliyorsunuz kim bilen bolmalı biz. Şunun için bizi halka düşündürün, gayret edin, YouTube'da düşündürün. Bravo. Okey. Böyle sağ olun. Serdar, sağ olun bayram. Serdar, aytacaklarың bolsa? İnşallah. Amin. Sağ olun. Hormatly vatandaşlar, ine komentar yazanlar, bir tankid edenler, öz pikirini yazanlar, şu efire gatnaşanlar hemmine köp sağ olsun aýdýan. Biz çynymyzy etsek, 3 gün alman atalı oğlu motoda çıkarıp alıp izolatora sokulýas. Çynymyzy etsek. Şoň üçin gelin hereket edeliňde 3 günde şu meselen çözüp bu torolin gaýdyp şu mesele gelmäliň. Bu bir ada güýçli döwüşüň açyk eder döwlet olaryň. Her adam, her Türkmenistanly döwlet hemme mümkinçilikler berer, pul berer, kömek eder, kreditler berer, östürer her adamy. Gelin şuraya döwlet olaryň. Biziň elimizde Gurmanlyň ameline däl, Serdaryň ameline däl biziň elimizde. Gelin eller bagladyň. İnnik gepleşikler hoş sağ olun. Biziň YouTube kanallarymyza gelin. Murat Urbanov ya da DVT Halk Hareket diýip kanallar var YouTube'da. Gelin goşulun, dinleň biziň çykyşlarymyzy, öz kommentariýalaryňyzy ýazyn, pikirleriňizi ýazyn. Bizi tankid edin, maslahat berin, bize kömek edin. Hemmemiz üýüşüp Türkmenistany azat we beýik döwlet ýasaly. Sağ olun. Hoş kalın, hormatly vatandaşlar.